Awganistan'ın Demir Gazagyndaky Balk welaýatynyň aglawy etnik türkmenleriň ýaşaýan Arryk Batyr obasynda Rahmatullah Ustany we onuň ustahanasyny bilmeýän juda az bolsa gerek. Welaýat merkezinden uzakda ýerleşýän 40 buzakdaky bu sebitiň adamlary huzurluklarynda yüzbe-yüz bolýan meseleleriniň hüddesinden gelmek üçin Rahmatullah Ustanyň illerinden çykan enzamlara bil baglaýarlar. Ýürüýte inženerçilik bilimi bolmadyk Rahmatullah ýylyň kömegi bilen elektrik toguny öndürýän, ýerden suw çykarýan enzamlary, ýeri işlemek üçin abzallary, buğday üweýän we däni döwýän gurallary, hatda ýük ulogyny hem ýasaýar. Rahmatullah usta sebitdäki adamlaryň agyr sertlerde ýaşaýandygyny, öz gurallary bilen hem ildesleriniň güzeranyny nähilde bolsa ýeňilleşdirmäge synançandygyny aýdýar. Aziz ve hürmetli görüşler, bizler öz iş saatimiz yok yerden etraf yurtlarda ya kışlalarda tekniki işler sol cümleden bir treşel diyordular, derken bayram diyordular, buğdayda uyan zatlar başka degirmen yani asiyap diyordular, dünya zatlar bizler yasama yani kutsal motorlar yani sizler maşinem diyordular. Zatlar ödemde şeyde hükümet tarafından veya başka hiç uygulanlardan bizler hükümet yetişmen duran tuğrlarda başka tengeslikte ve kıyınçılıklarda da bizler zatlar ödemde kurşap işler. Yeri gelende bellap etdik. Rahmatullah'nın ustahanasından çykýan önümleriniň tas ählisini diýen ýaly Sovetler bilen bolan uruşdan galan isbaplar düzýär. Rahmatullah'nın ustahanasından çykýan ýylatyň hem has uly höwes bildirýän önümi bu tak-takdyr. Yerli halk seýdip Rahmatullah ustanyň bastyn aýak ýasaýan ýük ulogyny atlandyrýar. Arryk Batyr obasynyň ýaşaýjylary tak-takyň juda amatlydygyny we degislilikde az ýanygyç talap edýändigini aýdýarlar. Muna şeýle ustalar gurşýa. Muna takda wurdur gurşanda tak maşin diýýär bizler muňa. Men muna bir ýarmyk os alan. Tawamyň bir ýaňa gide nideňe mana hemen 10 maşyna per 20 per tygyýar muňa. Gitdiň adatça gitip oturýardyň. Kan özüň köwelýär da. Ýaşaýjylar tak-taky ekrançylyk maksatlar üçin hem ulanýandygyny aýdýarlar. Yerlerini ulanam soň bunu ulyatmaga toporda konam soň bunu dökýär, ýerem soň bunu endigany ýokmaga. Bu arlykda Rahmatullah usta yerli halkyň mätäsligini nazara alyp ustahanasynda dinewsiz işlemegini dowam etdirýär.